Goňşy we dost sonluk ýurtda guralan çağılaryň halkara dörejülük festivali Türksoy halkara guramasy tarapyndan aglandyryldy. Mälim bolşaly Gazagystan Respublikasynyň Aktaw şäheri 2025-nji ýyly Türksoy halkara guramasy tarapyndan türki döwletleriň medeni paýtagty diýilip aglandyryldy. Festivaliň çäklerini durly ugurlar boýunça bir näçe bätleşikler geçirildi. Yekelikde aýdym aýtmak, saz çalmak, toporlaýyn tans etmek, surat çekmek boýunça bir näçe gün dowam eden bätleşikleriň netijesinde Türkmenistanyň gatnaşan zikirli çağalar baýrakly ornulary we hormat hatlary münasip bollar. Bätleşiklerin netijesinde yekelikde saz çalmak boýunça Balkanawa şäheriniň 3-nji orta mektebiniň 7-nji synyp okuwçysy Şamrat Muratşanow 1-nji orna münasip boldy. Festivaliň çäklerini türki dünýäsiniň milli oýunlary atly surat çekmek boýunça bätleşik meşirli. Bätleşiň şertine laýyklykda her ýurtdan gatnaşjy çağılar öz ýurduny mahsus milli oýunlar şekillendirdiler. Netijede Mara welaýatynyň Wekil Wadyr etrawynyň 7-nji orta mektebiniň 10-njy synyp okuwçysy Bibinabat Aşerowa 1-nji orny eýledi. Türksoy halkara guramasy tarapyndan çağılaryň arasynda ýokary derejede geçirilen dörejülük festivalina gazanlan üstünlükler milli medeniýetimiziň dünýäde dawarlanyrmak ugruny nowatdaky ädim boldy.